Elhamdülillahi ve kefâ ve salatu ve selamu ala nebiyyil Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ve men iktefâ emma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatly görärman, adatga aylangan ele arjumadagy sahabalar ömür bayanatly sabagybızdan ulandysy. Bugün biz Konstantinopol duallarının tübüne gömülgen Halid ibn Zeyd en-Necari je bolbosa, dünýege Ebu Eyyub el-Ansari dep tanylgan ulu sahaba jönde söz kılmakçыбыз. Bu ulu sahabanyň negizgi özüň aty Halid ibn Zeyd. Çoň atasynyň aty Kuleyb Najjar urusundan. Najjar urusu degenim al Paýgambarymyz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den taýyky jurtunan bol esepdeledi. Alemi lakaby Abu Ayyub bolsa, anyň tegi ansarlarga baryp takalady. Momun musulmanlaryň arasyndan Abu Ayyub al-Ansaryny bilbey goýu bul uyat işlerden biri. Antkeni Paýgambar Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem Makkadan Madinaga hicret kılıp gelgen uçurda Paýgambarymyzdyn başbaňyk kılıp tönök tap jaşaşy üçin Allah tek gana Abu Ayyub al-Ansarynyň üýün tandap Paýgambardy anyň üýünde jaşatuw menen Abu Ayyub al-Ansarynyň daňkyn, kadyr barkyn Allah çygyş menen batyşga daňa salap tanytyp goýdy. Paýgambarymyzdyn Abu Ayyub al-Ansarynyň üýüne kelip konup galunyň mınday bir okuyasy bar. Anda söz başынан bolsun. Paýgambarymyz kaçan gana Makkadan hicret kılıp çygyp Madinany gözдөй jönüp 12 gün degende Madinaga girip geldi. Paýgambarymyzdyn gele jatkanyn aldyn ala baryp elçilik hyzmatda ötkürüp jürgen Mus'ab ibn Umayr degen sahabadan köpçülük adamlar Paýgambardy görböse da görgende tanyp bilip kütüp duruşdy. Paýgambar algaç Quba şaharçasyna girip al jerde takwalykdyň negizinde algaçky jolku meçitin tüpdöp anda 4 gün turup kaldy. Kaçan gana Allah'tan buyruk ruhsat gelgenden keyin gana Madina şaharyn kayara gözдөp çykdy. Aralyk 4-5 çakyrym ele. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi ve sellem tösüne minip şahardy gözдөp girip gele jatkanda bütünдөй Madina töbelleri o Allah'ın elçisi. Bizdin üýge düşüňiz. Bizge gonak boluňuz. Bizge konuňuz. Bizde bary ireti menen daýardalgan dep töňün jylosun karmay berdi. Paýgambarymyz töňü karmabagla al Allah tarapdan buyrulgan. Allah buyurgan jerge baryp çögetdi, oşol jerde konot dedi. Bary jüreginiň tüpkü eşigini açıp Paýgambardy çyn yürekden kütüp atışdy. Bul üýge Paýgambardyň tösü çökpey ötüp getse, al üýdün esi ümitsizlöne kabargan bürköp, kaýgyryp oturup kalsa, giýinki üý esinin ümiti jaňalanyp atdy. Oşentip üý artda galyp ulam töňüň arkasyndan bul Paýgambardy özünün üýüne kondurup alçy eň baktyly insan kim bolduken dep büt bara suktanyp tö artynan erçip algan ele. Bir uçurda Abu Ayyub al-Ansarynyň üýünün maňdaýyndagy boşluk orunga gelip tö çöktü da bir saamdan keyin kaýaradan ordunan turup aylanany bir tegrenip gelip ikinci ret çökkönden keyin gana Paýgambar emi mına şol jer bolat degensidi. Oşonda Abu Ayyub al-Ansari Paýgambardyň tösü çökkön tarapga çurkap gelip Paýgambardyň azyk zaty artylgan tödegi kurjunny koluna alganda al kudum ile dünýäniň baýlygyn bir otole eki goluna karmap algansyp süýündü.
Al үйün gözдөй çurqap jönödü. Үйüne gelip jubayına daro dayardığındı körgün Rasulullah gele jatat dep çala bola ыйлап dalgan süýünüşden. Abu Ayyub al-Ansar'nın üyü 2 qavattan ele. Tuğra ele 2-nji qavatga paýgambaryň jüklerini köterip çygyp, özünün buyum taýymlaryndan boşatyp 2-nji qavatga paýgambardy jaýlaganга, jana jaýgaşdyrganga hareket kıldı. Paýgambar kirip geleri menen ıňgaýsızlanyp, "O Abu Ayyub, men 1-nji qavatda kalayın. 1-nji qavatda kalganym oň" dep, anan 1-nji qavatga konup kaldy. Kızık uşul yerden başlaladı. Paýgambardy öz üýüne kondurup algan Abu Ayyub al-Ansari içi sırtı birdi bolup kuanyp, butu-butuna tiýbey kızmat kılıp jürdi. Jatar gonok uçury geldi. Tün bir okum boldu. Paýgambar jolda çarçap çağlakkan. Jatar töşegine gelip butun sunup oturganda Abu Ayyub gelinçegi menen 2-nji qavatga çygyp köterilip ele eşikdi içinen jap jubayına, "Ey baleket baskır, biz emne kıldık? Biz emne degen insanmız? Astыбызga Allah'tan elçisi Muhammed paýgambardy koyup üstünde biz jürebizbi? Biz wahy menen paýgambardyn ortosun tosup kalçy insanmızby? Ne bir okmuş baktysızbız" dep ekөөteň emne kılaryn bilbey köpkö çeyin oýlanyp turup, akyrı duwallar menen jarmaşyp, ortogo paýgambardyn denesinin üstün basbagyday bolup aýlana menen basşyp, oşenti bir çetge baryp uktaşdy. Birok jatary menen uyku gelbey, kirpik kakpay, geýde çöçüp, geýde uykusyrap, anan taň atary menen paýgambarga düşüp, "O Allahyň elçisi, taň atgyça kirpik kakpadyk. Men da jubayım da" dedi. Paýgambar emnege dep çöçüp ketdi. "Abu Ayyub, sizdin üstüňizde biz, siz paýgambar bolup astybızda jüresiz. Siz menen wahyň ortosyny tosgondoy bolup kynaldyk" dese, paýgambar "O Abu Ayyub, özüňde köp kynap kyjylat kılyberbe. Menin 1-nji qavatda jaşap jatkandygym al maga ziyaratga gelgen adamdardyn köpçüligi kartaňdar, aýaldar, jaş baldar bolup kalgandygyna baýlanışdy. Öýde çygyp gaýra düşüp, alardy kynabay, tömenki qavatdan ele kabul alyp jönetgenim oň emesbi dep uşul jerde tamdabadymby" dedi. Paýgambarymyzdyn bul sözün men 2 gylbay ordunday atkardym deyt Abu Ayyub. Birok bir suwuk tünge çeyin. Aradan günler ötüp, suwuk şamaldy uçurga dal geldik. Keç jatar gonok. Gelinçegim ököbüz paýgambarymyzdyn bayağı aýtganyny estep üstünki qavatda jaşap kalganmyz. Birok bir günü içine su kuyulgan gözöbüzdü suwuk tündörden birinde ordunan jıldırabız dep atyp sındyryp aldyk. Any sordurup, suwsyn arçyp tazalaganga eç nersemiz jok. Üşüp oranyp jatkan üstüňizdegi jamynjubuzdy jaýa salyp suwsyn paýgambar tarapga tamçylatyp alypdan korkup arçyp, epdep tazalap kaldyk. Al tünüde kirpik kakpay çykdyk. Taň atar menen Rasulullah'a gelip, "Ya Rasulullah, em öýde çykmasaňyz bolbaýdy" dep tündegi suwsy kuyulgan gözönün sıngan okuyasyny aýtyp bersem, paýgambar jylmaýyp, "Makulandy men, üstüne çygaýyn" dep anan 2-nji qavatdan orun alyp paýgambar jaşap kaldy. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem tö çökken jerge özüne arnalyp meçit, jubaylaryna jana kızına Fatime nebizge arnalyp bölmeler bütgenge çeyin Abu Ayyub al-Ansar'ın üýünde 7 ayga çukul jaşap kaldy. Kaçan gana meçit bölmeler bütkenden giýin paýgambar özünün üýüne göçüp çykdy. Paýgambar Abu Ayyub al-Ansar'ın üýün özünün üýündeý görçü. Saparga çygyp bara jatsa, sapardan gaýra gele jatsa dagy kadimkide kusalanyp saganyp Abu Ayyub al-Ansar'ın üýün tikdeý berçü. Abu Ayyub da paýgambarga gönüp kalgan ele. Oşentip Abu Ayyub bu saparda paýgambarga koşuna bolup jaşap kaldy. Abdullah ibn Abbas
mıntip sözünü olaydı. Bir günü mi kaynatkan attaptı ısıkta Abu Bakır meçit tarapka çıksa, niva köçüde turgan Umar Abu Bakır'dı görüp salamlaşıp, mınday uçurda emnige çıktın sırtka dedi. Abu Bakır kursağım katu açıp, özümde alaqsutu maksatта çıktım dedi. Umar men doşentip çıkkan bolçumun dep ökö qoğuraşıp söyleşip turganda Peygamber sırtka çıkıp alar mene salamlaşıp, emnege çak düştemeyi kaynatkan aptapta gölök үйde oturbay sırtka çıktыңар. Alar, ya Rasulallah, bilespi, kursağımız açıp, özümüzdü alaqsıtkany gana sırtka çıktık dedi. Peygamber, meni da silerdi sırtka çıkargan nerse çıkarıp koyup atpayбы dedi. Karaң, süýkli bir tugan. Alamdardın meýerimi katary jönötülgen Muhammad Peygamber. Tirүүлügünde 5000 sүйünçülөнгөн sahabalar jegenge hiç nersesi yok, aç karın göçüge çıkıştı. Peygamber ek sahabaga jılmayıp diktep, jürgüle, artımdan erçigile dep, tüzele Abu Ayyub al-Ansar'ın üyüne geldi. Peygamber jakındaganda kokustan Abu Ayyub al-Ansar'ın gelinçegi sırtka çıga kalıp, marhaban bi Rasulillah ve men ma'ah. Ya Rasulallah, kuş gelipsiz, jana sahabalar dep kıykırıp jiberdi süýüngönden. Bagında emele işke kamınıp girişken Abu Ayyub, Peygamberimizden Abu Ayyub al-Ansari kayakta degen önün uğa kalıp çurkap gelip, ya Rasulallah, men mındamın ya Rasulallah, men mındamın dep Peygamber menen jana sahabalar menen kızı uçuraştı. Anan Abu Ayyub'tun bir adatı var ele. Peygamberga günüge bir uçurda gana tamak jasaçu. Eger Peygamber gelse, Peygamberin özü jeçü. Peygamber gelbey kalsa, anda üy bülös menen jep koyçu. Peygamber Hazreti Umar menen Abu Bakır'dı taptakır Abu Ayyub al-Ansari gütbögen uçurda erçitip gelgendigine baylanıştı. Abu Ayyub Peygamberga, ya Rasulullah, mınday uçurda bizdin üyge basıp gelbeyteleňiz. Tınçtık deki dedi. Peygamber, ova, tınçtık, jayele, jayınça dedi. Süýünüp ketken Abu Ayyub bagına girip, bir şak kurmanı sındırıp, Peygamberin jana sahabalarının aldyna tartdy. Peygamber, bışkandan üzüp gelbeyt bilen, dese Abu Ayyub, ya Rasulullah, kagınan da jeň, bışkanınan da jeň, toňunan da, bışeleginen da jeň, sizdin jegeningizden artkan geşik bizge geşik bolup kalıp kalsın, oşon üçin alıp gelip atpaymby dep, kadimkide kımıngdap süýündü. Kerek bolsa men sizge azır soyuşta soyup jiberem dese, Peygamber, eger soya turgan bolsaň süttüýsün soyba. Owa ya Rasulullah, owa şentem. Abu Ayyub korosuna bardydagy eň semiz baglan kozusun soyup turup, anan ekige bölüp, jarymyn kuurup, jarymyn kaynatyp pişirdi da jubayına, süýüktü gelinçegim, kamyryňdy kylda, nanyňdy pişir, andkene sen nan pişiruda mykty emessin dep, ökö kadimkide kızmat kılıp tamak pişirgan gerişdi. Kaçan gana et pişirilyp, nan daýar bolgondo, Peygamberin aldyna dastorgon jaýyryp, nan et koyuldu. Koyulgan etten daroo Peygamber bir şapalaktay üzümde alıp, jaňydan pişkan nanyň betine koyup turup, ey Abu Ayyub, senden suranyç, men mınany algynda tezinen je özüň çurka, je ballaryňdan birösün çurkat. Kızım Fatima bir gança günden beri narda delek. Süýkli bir tugan, Peygamberden kızı bir gança gün degen al 1, 2, 3 gün emes, al keminde 10 günden biraz ele azırak. Eç nerse tatile eken. Alar jeşdi. Peygamber algaç özü başlap alıp bari kursaktaryn toýgozgondan keyin Peygamber dastorkongo tigile tiktep nan, et, kurmanın kağı, jana bışkanı, jana bışbagany dep turup gözünen kadimkide jaş tamçylap ketdi. Peygamber Allah'tan aty menen ant içip aýtam. Muna ol jegeniňerden ar birinen kıyamatda suralasyňar. Egerde kimdir biröňür tamak jegiňer gelse bismillah dep başlagaly.
jep bütseňer alhamdulillah dep bütürgüle dedi. Anan Paýgambar Abu Ayyub jana anın üblesine batasyn berip çygyp getirdi. Abu Ayyub erteň bizdin üýge barsaň dedi. Anın Paýgambaryň sözüni Abu Ayyub ukpay, başga nerse menen alek bolup atgandan Umar any özüne tartyp, Paýgambar sizdi erteň özüne çakyryp atat, mykty bir syýlyk bererinden ümitiniz bolsa kerek dedi. Ankeni Paýgambarybız kimden syý görse, söz türde oşonyň syýyndaýja andan da aşyryp syýlyk berip jogabyn berçü. Ertesi Abu Ayyub Paýgambarga geldi. Paýgambarybız Abu Ayyubga jaş gün kız berdi. Jakşylap mamile kıl. En mykty hyzmatker, biz myndan jamanda körgen jokbuz dep jönetdi. Al hyzmatkerdi erçitip üýüne gelgende Abu Ayyub al-Ansaryň aýaly, "Bul emne? Bul kim? Jana kimge?" dedi. Abu Ayyub Paýgambardyň bizge bergen belegi, "Mykty mamile kılgyla" dedi. Anda kantyp mykty mamile kılabys? Karaçy, beleg berүүçi kanday mykty insan, berilgen belegi de mykty da dep any Jubaýa da kuwatlap götüp aldy. Anan Paýgambardyň akyl nasatyn kerezin жүзеге aşyryş üçin emne kılışybys kerek dep Jubaýa soraganda Abu Ayyub any boşdondukka çagaryp azat kılууdan başga mykty mamelebis jok bizdin dese, Jubaýa kuwatlap eň mykty joldaşsyň, eň mykty güýösüň, tak oşonday kılıp atkarabys dep anan ökö Hudaý razylygy üçin jaňdan da üýüne gün hyzmatker bolup gelgen kızdı azat kılıp jüberişdi. Bul Abu Ayyub al-Ansarynyň birinci bölügündägi kiçinekey okuyasy. Alemi Abu Ayyub al-Ansarynyň ikinci okuyasy. Al Paýgambardyň janyna jawışyp any menen köle-köleş bolgondan başlap musulmandar çykkan gazatdyň bürüsünde taşlagan emes. Gerek bolsa Abu Ayyub al-Ansary Muawiya radiyallahu anhu'nun doğruna çeyin yaşadı. Muawiya özünün ulu Yaziddi asker başçı kılıp Konstantinopoldu basıp aluu üçin koşuun jıynaganda alardın arasında 80 yaşından aşıp kalgan Abu Ayyub al-Ansary da var ele. Birok tak gana düşmandar menen betteşip uruşuga jakyn kalganda Abu Ayyub al-Ansary ölüm töşegine oğurup jatıp kaldı. Yazid asker başçı andan kabar algany kelgende müntdi. Ey asker başçı Yazid, menden bütünde musulman jokerlerine salam aytın. Anan dağı kerek bolsa meni mürülerini tabutga salıp götürüp alıp, ölük denemdi dağı özdörü symal Konstantinopol'dun duallarına çeyin alıp barışsın. Türü bolbosam da ölük denem oşol jerge barsın. Andan keyin meni oşol jerge mürüze gazıp koyup koysun dedi. Ta oşondoy atkarışıp, kerezin жүзеге aşırışıp, Paýgambarybızdy 7 ay boyu üýünde konok katary syýlap hyzmat kılgan Abu Ayyub al-Ansaryny musulmanlar urmat görsetken katary mürülerine tabutga salyp alıp, jansız denesin köterip alyşyp, Konstantinopol'dun duvallarının tak astyna koyup, anan soğuşun ulap jeňişge jetişdi. Süýükli bir tugan Paýgambarybız sallallahu aleyhi ve sellem'ga hyzmat kılgan Abu Ayyub al-Ansarynyň tenesi bugünkü günde Türkiýanyň İstanbul şaharyndagy bir meçitdiň janynda jaýgaşgan. Kıyamatga çeyin al Paýgambarga hyzmat kılgan ulu sahabanyň ziyaratynda milyon dogan sahabal, milyon dogan musulmanlaryň kadamy azylgyça üzülbeydi. Biz Abu Ayyub al-Ansary goşup Paýgambardy üýübüzge yaşatyp hyzmat kıla albasak da, anın aýtgan hadisin buyrugun atkaryp tıygandan tıylatyrgan bolsak, biz mykty hyzmatker bolup kala berebis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.